Üzüngölükdäki hayır. Üzüngölük diýip yamanlykdan uzak durmagy gözüňinde tutýan. Yaramaz adamlardan hem amallardan, hatta diňe zerur halatda etmäge ruhsat berilen zatlardan hem mümkin boldugça çekde durulsa has gowy. Bu ýagdaý kelläňi agyr hem aladaly pikirlerden boşadyp, oňa rahatlyk berýän, gaýgy-gamlardan saklayan sebäpleň biridir. İbn Teymiye ibadat, zikr, okumak, özüňden hasabat soramak, dilek dua etmek, yamanlykdan, şerişden uzak durmak üçin halwatyň, asudalygyň, üzüngölügiň gerekdigini aýdýar. Belli alim İbn Cevzi'nin Said al-Hatir adlı 3 tomluk eserinin maňzy maýasy şu sözleri gelip diýerýär. Yaramaz deň duşlardan, yaman adamlardan daş durmak üçin awraýyňy, gymmatly wagtyňy gorap saklamak üçin, ömrüňi maňly ötürmek üçin, görüplerden, päli we dili bozuk adamlardan arkaýyn gezmek üçin, ahiret aladasy, Allahyň didary, tagatlaň sogaby, özüňe peýdar zatlaň pikirini etmek, paýhas hazinalaryny ýüze çykarmak, kitaplardan gerekli maglumatyny tutup almak üçin tenhalykdan gowy zat görmedim. Bu tenhalyk zanyň rahatlygy, mertebeň beýikligi, hormatyň kämilligi üçin zerurdur. Doğrudan pikirlenmek, oýlanmak üçin ýalňyzlyk, tenhalyk gerek. Pikir almak üçin bolsa köpçülik gerek. Adam bir öz oturan wagty öz akylynyň miwelerini ýolýar. Pikirleriniň hasylyny ýygnaýar. Kalby aram tapýar. Janyna ýakmajak sözden gulagy dinç. Ýaşy zatlar hakda pikir öwürmek bilen ýene de sowap gazanýar. Gadagan edilen zatlardan saklanýar. Alan demi öwren pikiri awatada syrgýar. Geçirimli taňryny ýatlaýar. Wagty bisarpa sowdurýan bimani güýmenjelerden, oýunlardan uzak durýar. Gep gurrundan, galmagallan sag salamat gezýär. Bahylaň hilegärliginden, görüpleň hilesinden, yaman gözlüleň alyndan, betpäleň bulaşdyrmasyndan, her söze ötünç sorap ýürmeklikden, akmaklara sabr etmeklikden gorap saklaýar. Üzüngölük owrat ýerlerini ýapmak diýmekdir. Öz başyna oturan wagtyň bir näçe aýbyny, täwlüňi örtüp bilýän. Dille büdüremekden, hereketde öte geçmekden, zihiniň täwlüginden, nebisiň paýhassyzlygyndan arkaýyn bolýan. Üzüngölük ýaşy häsiýetleň ýüzüne nikap, pazylat dürleriniň daşyna sadap, mertebe miweleriniň degresine güllür. Kitap bilen iki çäg otursaň bolýan, oňa ýetesin näme bar? Ömrüň uzaýşyny, dünýäň giňeýişini, halwatyň şadyanlygy, awadata sapary, pikirlere siýahaty taparsyň. Üzüngölükde adam many dürlerini ymtylýar. Näzik jümleler toplaýar. Maksatlary hatda pikirlenýär. Öz garaýşynyň pikir köşüni gurýar. Akyl heykelini berkidýär. Üzüngölükde adamyň ruhy şadyanlykda, kalby rahatlykda, akly hatirjemlikde hemde peýdaly maglumatlary toplamakda bolýar. Üzüngölükde seni ýalňyz Allahdan başga hiç kim görenok. Sen sözleňi, dilek dogalaňy, ähli zady eşdýän we görýän Allahdan başga hiç kim eşdenok. Her bir parlak hem peýdaly adamlar zamanaň sütünleri bolan gudratly, huzurly, gayratly insanlar, taryhşynaslar, döwrüň serseşmeleri, toy meýlisiň, saat söhbetiň ýyldyzlary, bulan ählisi özleriniň mertebe nahallaryny üzüngölük suw bilen gandyrdylar, hem ballagyna, tirsegine galdyrdylar. Bulan mertebe daragty ese boýa galyp, Perwerdigäriň idin eradasy bilen miwe hasyl berýändir. Şahir Ali Abdülaziz Al-Jurjani eger maksadyny dürli ýol bilen özüňçe ýok biheppelere haýyş etmek bilenem hasyl etmek aras görülýän bolsady, ötün geçen akyllarlar onu ünnärdiler. Emma olar abraýyny döküp mertebe gazanylmaýanlygyny aýtdylar. Näkesler saňa suwly güzel görkezip iç gan ýerler.
Emma erkin adamın peslik suğundan qanmağının deregine teşneligi çydam edeni yegdir dip belliye. Öýümde kitap depdere gyzygyp oturýansam, süýji durmuşyň datly tagamyny datyp bilmändirin. Insan üçin alımdan beýik mertebe ýokdur. Iň ýaxşy ýollaşam şoldur. Köpçülüge gatylsaň bolýan, özüňi kemsitjek ýagdaýlara da uçurarsyň. Olary üns bermede, öz öýüňde han sultan ýaly bolup rahat ýaşa diýe. Şahir Ahmet ibn Halil al-Hanbeli köpçülüň arasyna gary matym bolsaň, göwüne ýakar ýakmaz sözlerden ýaňa gulagyň kamata geljekdigini, öz başyna kitaba güýmenip otursaň bolýan, ol çalkasyz gülkülerden hem fujuk gurrunlardan asuda geljekdigini ýatlaýar. Bar qadanjak zadyň gep gıybat ýa-da galmagal boljak bolsa, onu ol adamlaryň ýanyna bolmaklygyň ne hajaty bar? Alym öwrenmejek bolsaň, ýa-da gün güzeran üçin qadanç haýr etmejek bolsaň, onu olaň ýanyna barmagy azalt diýip Şahir Al-Humaydi'nin fetirlerini duşýar. Aýtmaklaryna görä, üzüňölük beýiklik isleýän üçin beýiklikdir. Bela beter üçin gam çekme. Kıyınçılık kösönçlükler, bela beterler ýüregiňi güýçlendirýär. Ýadyklaryňy ýuýýar. Özüňe aşy göwüni ýetijiligi sindirýär. Ulumsulygy sirip aýyrýar. Gapyllygy ýok edip, düşgärligi oýarýar. Janly janlaryň mehrini çekip, salih adamlaryň dilek dogasyny rowa görýär. Yaradana tabin edýär. Bar zady höküm edici, üstün gelji, Tanra baglaýar. Kıyınçylyk kösönçlükler wagtlaýyn bir rahatlykdyr. Sogaby öňünden buşlayan habarçydyr. Perwerdigäri ýatlamak üçin direlişdir. Satky köňüllen sabır hem dilek doga etmek üçin sebäpdir. Dünýä durmuşyny artykmaç bil baglamakdan, ötögçü lezzetlere hetten aşy köňül bermekden, hiç bir peýdaly işe meşgul bolman oturmakdan saklayan ýagdaýdyr. Kıyınçylyk kösönçlügiň aslynda Taňryň gizlin merhemeti, filagy ýalkyw bardyr. Eýem geçilen günälerden uly, ötülen hatalardan beýik sogaby gördüňizmi? Gamgyn bolma. Gaýgam wadada sarp edýän güýç kuwatyny egser hem ejizleder. Maksada ihlasly ýapyşmakdan bökdär. Şowsuzluklar bilen büdüreder. Herkes babatda bet guman eder hem lap keslige salar. Gamgyn bolma. Gaýgam hem üzünüksiz bir rahatlyk, ruh kesellen gönüldügidir. Nerv degna ağırlarının terçeşmesidir. Tapdan düşmegin, waswasa uçuramaklygyň hiran haçan ele urap ýörmegiň esasy maddasydyr. Gamgyn bolma. Sen Kur'anyň, zikriň, dogaň, namazyň, sadakaň, ýagşylyklaň netijeli hem miweli amallaň bar. Gamgyn bolma. Peýdaly işe meşgul bolmazlyk hemde boş oturmaklyk bilen özüňi gaýgy gamlara benni ýesir etme. Namaz oku, kesbayt, oku we ýaz, işle hem kabul et. Ziyapata çağır, hem ziyarata bar. Oýlan hem pikir et. Bennelerine diňe ýagşylyk edýän Perwerdigär, maňa doga edin, kabul edin. Ihlas bilen ibadat edip, Allah'dan dilek doga edin diýip Kur'an-ı Kerim'de aýdanlar. Bagtyarlyk kadalary, bagtyň esasy düzgünleri. Diňe şu günüňi manyly ötürmegiň aladasyny etmeseň, zihiniň dağynyp, işleň bulaşyk, gaýgy-gamyň artyk bolar. Sagaman ertire çykan bolsaň, agşama alad etme. Sagaman agşama ýeten bolsaň,
ertirin qamını medilen sözden mansam şeyledir. Bolup geçen yakımsız zatları, geçmişi, durqu düyürmegi bilen unut. Geçen günü, ötün yağdaylara ayratin ehmiyet vermek, akmaklık hem değerlik hasap edilýär. Geleceğin kaygısını etme. Ol heni barlık elemine değerle, gayip yokluk elemine zat. Gelýänçe oň pikirini edip, ünce batıp oturma. Gıybatyň, tanqitlaň öňünde aranıp, çaykanyp durma. Berk dur. Gıybatyň derejesi sen kımmatyňa göredir. Bir bara bolan iman hem salih amallar, abadan hem bagtyar durmuşyň baş sebäplerdir. İnjalyk, rahatlyk hem afudalyk isleýämiň. Diňe o zatdan pikirini et. Bir baryň zikrini köpelt. Taňry bennesi ähli zadyň ýazgyda takdire göre hasyl bolýanlygyny unutmaly däldir. Diňe ýagşylyk et. Ýöne hiç kimden Taňry ýalkasyna garaşma. Özüňi käte oňoýsuz ýagdaýlaryň içinde de gödüňüne getirip gör. Soň ýeňip geçmek ýeňil düşer. Belki bu bolýan zatdan ählisi sen üçin diňe behwitdir. Ähli ýagdaýda da hayır vardır. Özüňe berilen nygmatlar, bir baryň beren nygmatlar hakda oýlan hem şükür et. Özüňde bar ençeme zat bilen şu wagtam köplerden beýikdesin. Göz yumup aças salymda şatlyk peýda bolup biler. Durmuş synaglar arkaly dilek dogalar halis ýürekden çykýar. Kıyınçılık, kötünçlükler gözlüğün melhemi, yürekliğin kuvatıdır. Her bir kıyınçılığın yanına hükman yengillik vardır. Bolğusuz zatlar üçün bir rahat bolma. Tanrı'nın merhemetigiň geçirimi ullur. Qaharlanma, qaharlanma, qaharlanma. Yumşak çörek, süýjü su, oýry saýa, hakyky durmuş. Galan zatlar üçin injalykdan düşme. Bu dünýäde we asmanlarda da siziň arskyňyz bardyr. Size yeterlik arsk hem ýagşylyklar wada edilenir. Gorkulýan zatlaryň köpüsi hasyl bolmaýar. Özüňden agyr dertdilen günne göz aýlagy abradar. Allah Taala kimi halasa onu müňdürli sina görür. Gaýy gamlardan, tuqatlykdan saplayan dilek dogalary üzmüksiz oku. Netijeli amala ihlas bilen yapış. Hiç wagt boş beýkär oturma. Gep gıybatlara kulakka abartma, hem mysmyslara ananma. Ar almaga bolan amtylsyň, kine kütüň sen özüňe däsleşiňden has agyr zelil berýändir. Başa gelýän her bir dert bela günälerden saplanmak üçin sebäpdir. Altı häsiýet we gaýgydan saplanmak. Kynçylygyň soňundaky gönünçlik atly eseriň awtory şeýle ýazýar. Hekimden biri bir derde müptela bolupdyr. Dost ýarlary kalyndan habar almak, keselli bermek üçin oň ýanyna barypdyrlar. Men 6 häsiýet bilen özüme melhem taýýarladym. Şol melhem ähli derdimiň şipasydyr. Onu ähli ütgeşik melhem diýip gelenler azyklanyp sorapdyrlar. Birincisi Hudaýa bolan anam. İkincisi takdir edilen zatlaň hükman hasyl boljakdygyny bilýändigim. Üçüncüsü bir ýagdaýa müptela bolandan, sinaga uçurandan peýdalanýan iň täsirli dermany bolan sabr. Dördüncüsü bu ýagdaýda sabr etmeýänimde de näme edip bilerim. Qynanyp gıýylmak bilen özüme agram salýan diýmesem, derdimi ha eýsip bilmerim.
Beşincisi, sabır dözüm bilen geçirmesem, mundan meterine uçuramagy mahmal. Altıncısı, göz yumup açatsalımda şahatlyk peýda bolup bilýändir, diýip jogap beripdir. Kynçylyklar bilen yüzbe-yüz bolsaň, müşküllüklere uçurasaň, aşmasy agyr, ötmesi kyn böwetler peýda bolsa, kynanma, darygma hem ruhdan düşme. Sabır et hem çıda. Sabır zeyrençden hayırlıdır. Çıdamlılık goşoklukdan, argalykdan şerapatlydyr. Bu zatlara meyletin sabır etmeyen, barbyr mecburi düz gelmeli bolar. Şahir Abul Muzaffar al-Abiverdi şeýle diýe: Durmuş müň öwsüp men sinap görýär. Men bolsa her halatdan beleň alýan, barha batlanýan hem degenýän. O kynçylyklar bilen maňa özüniň kimligini bildirýär. Menem sabır bilen oňa özümiň nähilligimi görkezýän. Agaç küme, saman çadır, arpa çörük bilen abraýymy dökmän, mertebäňi basgalatman, namasyny kimsitmän ýaşamaklyk, agzaly, gaýygamy eýlenen, gamaşyk bulaşyk durmuşy bolan, owadan saraýlardaky, köşklerdäki, ajaýyp baglardaky durmuşdan beýikdir hem lezzetlidir. Kynçylyk, mehnet, edil kesel ýaly bir zatdyr. Yüze çıkar, möwjer, ahiram hükman ayrılar. Biz ismedik ağrını wagtyndan öň ayırmaga howlukmak, gaýta oň üstüne urna bolar. Derdiň barha beterlemegi mümkin. Durmuş synaglary, kynçylyklaram edil şoň ýaly. Olaňam ahir sowulmaly, aýrylmaly wagty bolýar. Allahyň synagyna benneleri sabır etmek, şahatlyklara garaşmak, dilek dua etmek wajipdir. Kitapdan mowduos ýok. Bagtly bolmagyň baş ýollarynyň biri kitaplara göz gezdirmek, ähmiýetli zatlary okumak, täze maglumatlar bilen akyl ösürmek, kämilleşdirmekdir. Al-Jahiz gaýgy aladydan saplanmak, ýürege teselli bermek, çykgynsyz ýagdaýdan çykalga tapmak üçin kitap okumagy maslahat berýär. Kitap ol iň gowy söhbetdeşdir. Seni erbetlige armayan dostdur. Seni tukatlandyrmayan yollaşdyr. Sana sabırsyzlyk bilen garaşýan goňşudur. Ol yalan söz bilen sana yaranjanlyk etmeýän, alowçylyga ýüzürmeýän, mikirlik etmeýän, sana garşy hile gurmaýan, hemde sen malyny elinden almak istemeýän şerikdeş işdeşdir diýip ýazýar. Kitap okumagyň haýry peýdasy ören köp. Okuduğunça kitaba bolan hüwüsiň artar. Pikirleň durlanar, zihiniň giteler, diliň ýazylar, sözleň täsirli ýanglanar, göwüniň göterilir, gursagyň giňär. Kitap okumak sana halk hormatyny, hökümdarlaryň dostlugyny bagş eder. Sen adamlaryň dilinden bir ömürde öwrenip bilmejek zatlaryny kitapdan bir aýda öwrenip bilýän. Sen muny hiç ýyly ziyan görmezden, artykmaç muşokgot çekmezden, öwretmek bilen bunu görýän öwredijileň gapysyny kakmazdan, arassa galyk häsiýet hemde asylly nesil nebere babatda deňinçe ýoklar bilen köňül söhbedin etmezden, halamaýanlaryň bilen oturup turuşmazdan gazanyp bilýän. Kitap günnüýlerine tabin bolşy ýaly gijelerine de hyzmatyndadyr. Öýde gulak asy ýaly ýolda safarda da golasyňdadyr. Kitapda uýky keseli ýokdur. Uzak gijeler irkilmekden halasdyr. Ol her wagt dadyna ýetişýän Hydyr ata ýalydyr. Sen ondan üzülseňem ol sana berýän peýdasyny üzmez, besetmez. Sen ondan çetleşseňem ol sana boyun bolmagyny dowam eder. Karşıdaşın döwü üstün gelip, on yeňiş ýeli öwsende de ol aňar tarapa geçip sen karşyňa çykmaz. Sen faý sebäp bilen ýa-da ýürekden kitaba ýapyşsaň, ol seni özgeleň maslahatyna mätäç etmez. Kitabyň ýardamçylygy ýeterlik bolar. Sen kitap bilen bolsaň, ýalňyzlyk duýmarsyň, yaramaz söhbetdeşe mätäç bolmarsyň.
Kitabın sana berýän peýdasyny, haýryny ýatlamasagam, iň bolmanyna seni gapyň agzyna oturup, ötün geçeni tinlamakdan, nämehrem kişileri artykmaç göz aylamakdan, bimany gepleri eşitmekden, bihuda işlere meşgul bolmakdan, pes häsiýetli kimselerin gıybatyna goşul, olaň gödök sözlerini, bozuk manylaryny, yaramaz häsiýetlerini, ýazgyrylmaga laýyk nadanlyklara kulak gabartmakdan saklaýanlygam ulunlygyma tahyry. Bu sana bir tarapdan salamatlyk, beýleki tarapdan bolsa oljo baýlykdyr. Bir haýryň şahasyna aslaşyp, süňüni sag saklaýan kökünden haýır görmekdir. Oň iň bolmanyna bozuk hyýallardan, ýaltalyga, iş ýakmazlyga, bikarlyga gördiş bolmakdan, oyun güýmenjeleri enlik etmekden saklaýanlygy, hemde ýollaşyny haýyr, nygmat, abry hem hoşarlyk getirýänligi üçin hem ol dost hasaplanmaga ören laýykdyr. Dem dinjalýan adamlar günnüýlerini, bilesi gelji kimseler giýjelerini kitap okap geçirýärler. Durmuş tejribelerini arttırmak, akly hem adamkärçiligi ösdürmek, abry mertebäni saklamak, ýürejek ýoluny saýlamak, baýlyk gorny arttırmak, hünär eýesi bolmak, bir haýyrly işe başlamak, döwletli tutum ugrukdurmak üçin kitapdan peýdaly nerse ýokdur. Tanymal şahsdan kitap hakda aýdan sözleri muňa delildir. Al-Muhalleb sagalaryna öwüt ünnügedenne perzentlem. Bazara barsaňyz ilki bilen sowutçy ustalaň hem kagylçylaň dukanyna aýlanyň diýerekeni. Dostumyň biri maňa Şeyh Şamynyň kitabyny okanlygyny, ol ýerde bir jümle aýratyn üns berenligini aýtdy. Adamlardan hümmet aýrylsa da kitaplardan gymmat aýrylmaz. Hasan al-Lulu'nun yazgılarına göre ol 40 yılın içidir haysidir bir wagt yatan gıyşaran ýa-da irkilen bolsam gursagymyň üstünde hükman kitap bardyr diýipdir. Ibn al-Jehm bolsa kitap hakda şeýle ýatlaýar. Bir wagt uky basmarlasa hikmet kitaplarından birini elime alıp okap başlayan. Şo wagt öňümde täze zatlary öwrenmäge bolan höwes oýanýar. Dürgüldüyen kuvvat ýaly barha kitabın içine çümýän. Maksadyna ýeten adamyň kyýaly joşgyna gaplanýan. Ýüregim rahatlyk bilen gurşalýar. Täze zatlary öwrenmäge bolan höwes iň oýarjy zatdyr. Hatda eşekden aňyrmasy ýa-da beýleki zatlaryň zoňtor sesem ukudan şonça oýarýan nälir. Ol ýene şeýle ýazýar. Bir kitaby halasam, oýursam, ondan kän zatlary öwrenip biljekdigine gözüm ýetse, destine okap başlayan hemde wagtal näçe sahypan galanlygyny göz şaky bilen ölçeýän. Sebäbi o zadyň tiz soňlanmagyny islämok. Egerde uly gowrumdy, köp sahypaly, gazykly, peýdaly bir kitaby tapaýsama, onuň men bagtyarlygymyň, begenjimiň çägi bolanok. Meşhur alimlerden biri Al-Utbi öňkü akyllardan käbir eserlerini ýatlap, eger şu kitap gören uly galan bolmadyk bolsa, öz elim bilen göçürmäge ýaltanmazdym diýip belleýär. Iň beýik, şerapatly hem hormatly kitap bolsa, müminler üçin bir ýatlatma bolsun diýip iňerlen kitapdyr. Kitap okumagyň berýän bir näçe peýdalary. Kitap okumaklyk ýüregi ornayan waswasy, gaýgy gamy, tukatlyga ýerýär. Her bir işte ne haklyk etmekden saklaýar. Bikar, iş ýakmaz adamlardan çetde bolýan. Sakynyp täginmekden saklap, sözlüňi çeperlik hem şirinlik çaýýar. Akylyň ösýär, zihiniň joşýar, pikiriň durlanýar. Bilime baý bolup, ýatkeşligiň, düşünjeň ýitileşýär. İnsandan tejribelerini, hekimlerin hikmetlerini, alimlerin alımlarını özleştirýän. Alim almagyň, durmuşa düşünmegiň ýollaryny tapýan. İmanyň ziyada bolýar. Hususanam öz ananç irtikatyna laýyk gelýän, dogry düz ýola degişli kitaplary okumak peýdalydyr. Çünki kitap iň beýik nesihatçy, haýry ünnöýji, yamanlykdan gaýtarjydyr. Akyly perişanlykdan, kalbi bir rahatlıktan, wagty bimany geçirmekden saklaýar.
sözün manysyny çuňur düşünmäge, öwrenilen zatlary puto ýatda saklamaga, aýdylýan zadyň maksadyny aňmaga, pynhan hikmet bilen sirni bilmäge kömek edýär. Janyň ýmiti iýmek içmekde dälle, täze zatlary öwrenmekde, manlary düşünmekdedir. Yine de sabır hatta. Sabır taqatlylyk, durmuşyň ähli ýagdaýyna gerek. Umar ibn Hattab, biz sapaly durmuşa sabır bilen ýetdik. Eger sabır adam sypatyna göze görünse, ol iň mertebeli adamlardan biri bolardy diýipdir. Ali ibn Abu Talib, sabır imannadyr. Başyň göwrü üçin näile ähmiýeti bar bolsa, sabryň imannaky ähmiýeten çoň ýalylar. Baş bolmasa göwrü bolmaz. Sabır bolmasa iman bolmaz. Sabır büdüremeýän bedew atdyr diýär. Sabır ýagşylyk hazynalarynyň biridir. Allah Taala onu özüniň gowy gören bennelerine berer diýilýär. Umar ibn Abdülaziz, Allah Taala bennesine bir nigmat berse, sonra onu alıp deregine sabır nigmatyny berse, bu nigmat öňküsinden hem has ýagşyrakdyr diýär. Meymun bin Mihran bolsa, sabır bolmasa, kämil bagtdan hiç zat gazanyp bolmaz diýip bildiýär. Süleyman ibn Al-Kasym, barça amalyň sogaby mälimdir. Sabryň sogaby bolsa, bihasapdyr diýär. Hiç ýyly şek şübhe ýok. Sabır taqat edýänleri, filaglary hasap kitapsyz, kimsiz dolu berler diýip Kur'an-ı Kerimde ýatlanýar. Durmuş meýdanyna toplanan tejribeler hakda aýdylan sözler. Robert Louis Stevenson, her bir insan bir günüň dowamynda näçe kynçylyk çekse-de, öz wezipesini ýerine ýetirmäge ukyplydyr. Her bir insan daňatandan gün matýança özüni bagtly duýar, bir pursady tapmaga hem ýaşamaga ukyplydyr. Ine bagtyarlygyň bar manysy şudur diýip ýazýar. Ötün geçenleň birine şeýle söze duş geldim. Durmuşyňda diňe şu gün bar. Dün eýýäm geçip gitdi. Ertir bolsa heniz gelen ok. Stephen Leacock şeýle ýazýar. Sagajyk derrew ulolsam, oglan bolsam diýär. Oglanjyk derrew ulolsam, ýigit çyksam diýip gögün ýugurdyýar. Ýigit çykanna derrew öýlensem diýip arzulara berilýär. Ýöne öýlenmekden soň näme? Bu basgançaklary geçmekden soň nämäni gözüňde tutýan? Bu pikirler tä pensiýa çykýançam o ne derin, bu ne derin diýip üzünüksizlik bilen bir meňdeş gaýtalanýar. Garrylyk gaşynyň sowuk ýeli öwsü berende bolsa, geçen ömür ýoluňa ser salyp görýär. Hemde bu ömrümde bir minudam ýaşamanlygyny göz ýetirýär. Diňe wagt geçip gidenden soň biz ömrümüziň şol minutlardan hem diňe şu günümizden abaratdygyny bilip galýas. Adamlaryň aglabasy häzirki wagtda edil şu minutda da ýerine ýetirip biljek işini hem soňa goýýarlar. Günä işler edip, soň towama dayanar niýanlar hem şular ýaly. Akyllarlaryň biri soň diýen sözden serasap bolun. Bu söz ulanmaga enlik etmän. Bu söz ören köp ýagşy işi bitirmekden saklar. Bir näçe oňuň işlengen öňüni bökler diýipdir. Allah Taala da Kur'anna goýolar iyi biçip pediletsinler. Arzu howesler bilen meşgul boluversinler. Tez wagtda bu etmişleriniň soňunyň näme boljagyny bilerler diýip ýatladýar. Fransuz felsefesi Montaigne, men durmuşum maňa rahmetmedik şumluklardan dolly diýip ýazýar. Emma şeýle zeýren çatışykly gürlemek dürseldir. Aslında bular zehine alma eýe bolsalaram, özleriniň näme üçin yaradylanlygy hakda pikir etmändirler.
Allah'ın Resulullah'ın üstü bilen yollan doğru yoluna düşmändirler. Her bir zadın özüne yetik hikmeti var. Allah kime nuru iman vermese, onun için hiç ilin nuru olmaz. Dante bolsa, hut şu günün ikinci gede qaytalanmajaqdağı haqda oylan deyipdir. Peygamberimizin her gedek namaz okanыңızda iň soňky gede okuyan ýaly ihlasly bolun diýen sözleri ondan yaraşykly ýaňlanýar. Ýaşalýan ömrüň her ýaşalýan bir günden ibaratdygyny oýlaýan insan ýürekden tövbe edip her işine ihlas siňdirer. Allah'ın taqatyna berilip Resulullah'ın ýoluna erer. Kalidasa adlı meşhur hindi drama eserine ağarı batyan daň şeýle garşylanýar. Al daňlara salam bolsun. Terek bu ajaýyp güni. Bugün bir durmuşdur. Durmuşun hut ödüdür. Bir günün dowamyna dürli ajaýyplyklar görürsiň. Galkynyş nygmaty, şöhratly amal, parlak üstünlük, dündüňe ýatlama öwrülli, ertiremdiňe hyýalla bar. Sen şu güni şadyan ýaşasaň, düýnü hasyl bolan süýji arzulary öwrürsiň. Ertiri hasyl boljak umytlary öwrürsiň. Sen şu güni üns ber, oňa synla, ey agyryp gelýän daň, sana salam. Özüňden sorap gör. Gaýdyp dolanmajak geçmişiň hem heniz gelmedik geljegiň demir gapylaryny ýapda, şu günüň şu pursadyň minutlary bilen ýaşa. Sen özüňden sora. Geljek hakdaky aladalary berilip, ýa-da göz ýetimiň aňarsyndaky bostanlyklary höwes edip, men şu günkü bagtly durmuşymdan ýüze gurmelimi? Bir wagt bolup geçen ýakymsyz wakalary ýatlap, men şu günkü abadan durmuşymy ajadyp goýmalymy? Ertir oýanyp, alnymdaky 24 sagady önümlü peýdalanmaga mümkinçiligim barka, men başga zady niyet etmelimi? Men şu günümiň minutlaryny ýaşap bilmesem, geljekki durmuşymdan peýdalanyp bilernmi? Men şu günüm bilen haçan ýaşap başlar? Innik hepdemi? Ertirmi? Ýa-da şu gün üçin şu gün başlamalylarym? Özüňden iň ýaman iş, iň ýaman ýagdaý näme diýip sora. Soňra şolary dözgeler ýaly gaýrat bilen özüňi tapla. Asuda arkayn bolup işe başla. Hiç zatdan çekinme. Allah Taalaň aýdan sözü ýadyňda bolsun. Adamlar jem bolup siziň garşyňyza ayaga galdylar. Olardan gorkuň diýenlerini gaýta olaň anamy imany artyp, bize bir Allah'ın berýän gollawy yeterlikdir. Hemde her bir ýagdaýda ol iň gözel wekildir diýerler. Sen arsgaly ýa-da her bir agyr ýagdaýdan çykalgany alady diýäňmi? Onu dinle. Kim Taňryň buýrugyny ihlas bilen ýerine ýetirse, ol oňa ähli gam külpetlerden çykalga berer. Hemde oňa öz oslamadyk tarapyndan arzk ýetirer. Kim Allah'a tewekkül etse, Allah'ın özü oňa ýeterlikdir. Elbette Allah öz islan işine ýetýändir. Hakykatdan Allah ähli näse üçin mukdar ölçek edip goýandyr. Ýagny durmuşda ýüze çykýan her bir ýagşy ýaman waka hadisa ýalňyz Allah'ın islan belgilen wagtyny ölçek mukdaryna ýüze çykýar. Allah Taala kynçylyk, garyplykdan soň ýeňillik, baýlyk berer. Bilgin, sabır bilen üstünlük, gaýgy bilen şatlyk gelýändir. Her bir kynçylygyň ýanynda ýeňillik hem bardyr. Men hakda nähili guman etse, men bennäme şol pikirine görä gararym. Men hakda istedigiçe pikir guman etsin. Allah'ın merýäni size yeterlik bolar.
Hem de ol her bir zady eşitip bilip duranlar. Ölmez yetmez dire Yaradana tevekkül et. Onu Allah Taala'dan başka aşak yoktur. Gaýgy güç kuwatyny parçalap, süňňi weýran edýär. Lukmançylyk ilmlari boýunça Nobel bayragynyň eýesi Alexis Carrel injalyksız, başagaýlyk bilen gün geçirýän işe adamlar ir ýaşlaryny dünýäden ötýärler diýip ýazýar. Elbetde ähli zat takdir ýazgyt boýunça amal aşýar. Emma adam özüni bir rahatlyga eýertmezlik üçin özünden bitýän ädimler hem ätmelidir. Süňňi lagsadyp barlygyny ýumurýan sebäplerden biri injalyksyzlyk, bir rahatlyk. Bu hak aýdylan söz. Gaýygan bejerip bolmajak yaralarym görüdýär diýilýär. Doktor Joseph Montague Gaharjanlygyň müşgüllikleri adly eserini sana iýän tagamlaryň sebäpli yara düşenokda seni iýän nerseler zerarly yara düşýär diýip belliýär. Al mütenebbide bolsa gaýgy pikir süňňi gemirýär. Hemde gara saç çağlardyp ýaşkan oja ýurýar diýen fetirler bar. Liv jurnalynyň ýazmagyna görä, gaýgy bir rahatlyk 10 sany ölüm howply agyr dertden biri hökmünde görülýär. Ýakynda maňa Edward Podolsky'nyň bir rahatlygy goý hem ajaýyplyga tarap ýönel atly kitabynyň terjimesini getirip berdiler. Men o ýerdäki söz başlandyňa adyny bersemem, mazmunyny kesgitläp bilersiň. Bir rahatlygyň ýürege täsiri. Bir rahatlygyň ýokary kan masyna täsiri. Bir rahatlygyň guragra täsiri. Bir rahatlyk we iç aşgadan keselleri. Bir rahatlygyň sowuklama täsiri. Bir rahatlyk we galkan şekilli mäz. Bir rahatlyk we süýjü kesel. Psixologiya ogurundan ýürütüleşen ustad alim Lukmandan biri Dr. Karl Manninger özüne garşy insan atly kitabyna şeýle ýazýar. Dr. Manninger size bir rahatlykdan nädip uzaklaşmagyň ýollaryny salgy bermez. Ýöne ol bir rahatlyk, gaharjanlyk, betpäl niýetler, kine kitu, ýigrenç, öýüşlülük, gorky ýaly duýgular bilen süňňimizi hemde aklymyzy weýran etişimiz hakda üren täsin hakykatlary açyp berer. Bir rahatlykdan, üzünüksiz injalykdan, tükönüksiz dartgynlykdan saklanmagyň hemde saplanmagyň iň ygtybarly ýoly Yaradanyň ünnen zatlaryny eýermekdir. Adamlary bagyşlap bilmek, ruhy rahatlyk, asuda pikirlilik, giň göwünlülük hem hatirjemlik. Fransiýanyň Bordeaux şäheriniň häkimi filosof Montaigne siziň müşgül meseleleňizi bagrym hem öýkenim bilen dälle, ilim bilen çözesim gelýär diýipdir. Eýsem gaýgy gam, gaharjanlyk, depressiýa näme täsir edýär? Cornell Üniversitetiniň Lukmançylyk ilmi barlygy institutynyň professory Dr. Russell Cecil bu gnagrynyň ýüze çykmagyna itergi berýän 4 sebäbi ýatlap geçýär. Olar maşgala öý durmuşyndaky agzalyklar, maddi ýetkiler hem gaýgy gamlar. Özüňi ýeke ýalňyz duýmak hem bir rahatlyk. Kine kitu ýigrenç hem aralmaga bolan ymtylyş. Dr. William Mark Wengel Amerikanyň stomatologlar birleşiginde eden çykyşyna bir rahatlyk, injalyksyzlyk ýaly yaramaz duýgular süňňimizdäki kalsiýanyň pytramagyna sebäp bolýar. Netijede de dişden zaýalanmagyna getirýär diýipdir. Şoň üçin mümkin boldugyndan asuda, arkaýyn, rahat ýaşa. Dale Carnegie ýurdun gün ortasynda ýaşaýan gara tenliler hemde Hytaýlylar bir rahatlykdan döreýän ýürek agyry kesellerini seýrek ýolguýarlar. Sebäbi olar her bir ýagdaýda özlerini asuda, parahat alyp barýarlar diýip belliýär. Ondan göwüni çökgünlükden ejir çekip özüni el götürýän Amerikalyň fany 5 sany agyr dertden ýogalýanyň sanyndan
haf artıqdır deyip maglumat berýär. Howa, bu ananyp bolmajak, aýlygans hakykat. Yaradan hakda ýaxşy pikir et. Allah Taala biziň ýalňyşlyklarymyzy bagyslar. Emma biziň nerw ulgamyz muny hiç wagt başaranok diýip William James ýazýar. Allah'ın merhemetinden hem sahabatından umid ediyen benim üçün pursat kapıları giyinden açılar. Ol tağa divadatlara ihlaslı, yaxşı işler bitirmeye hüvüslü yapışar deyilip, İbn al-Vezir'in Al-Avasim vel-Kavasim adlı kitabına getirilýär. Allah Taala hakda ilmidama yaxşı pikirde bolmak, on yaxşılığı, gesirimliligi, bağışlamağı, esilýän nimatlary, ediyen kömekleri hakda oylanmak, hazam işin uğrukmağını, haka yakin bolmagyny, zähmete ihlasly yapışmagyny, el uranzadyň bereketli bolmagyna ýol açar. Bu hakykatdan hem hut şeýle. Yaradanyň sana ilmidamy gowy araýanlygyny öz durmuşyňdan kän mysal taparsyň. Pikirleň dağanyk bolup, hyýallaň ýolundan agaşyp başlasa, özüňe bolan anam kertilen yüp ýaly inçeli buğrasa, ýatla sen. Yaradanyň nazaryndan sowa dälsiň. Thomas Edisonyň ýazmagyna görä, alada üncülerden, pikirlerden saplanmagyň, gaçyp gutulmagyň ýeketäk ýoly Taňryny ýatlamakdyr. Özüňe gowy araýany ýatlamak, gowy zatlary ýatlamak ýene-de anamdylygy oýurýar. Durmuş wakalaryna, toplanan tejribelerde de muňa anyk göz ýetirip bolýar. Insan okuyan, ýazýan wagtlary kellesinden müň pikir kuwsarlaýar. Emma yaramaz pikirleň daşyna agylaýla, diňe gowy pikirleri, umytlary, anamlara berilmek üçin destini gowy zatlary gözüňe getirmeli. Peýdaly işe meşgul bolmaly. Diňe iş ýakmaz, bekar adamdan kellesinde göçgünlük ham hyýal, gep gıýbat tem, maşmaşdan maşgazat ornalmaýar. Maslahata doğru düşün. Şahsy behwitlerimize laýyk gelýän her bir zat dogry ýaly görünýär. Maňzymyza batmaýan islenlik zat bolsa, derrew gaharymyzy getirýär diýip Andre Morgo ýazýar. Nesihatlar, öwüt ünnewler, maslahatlar, tanqidlaram edil şuň ýaly aglaba halatda ýalanam bolsa, özümizi öwseler gulagy hoş ýakýar. Öwseler gowurýar. Yerliklen bolsa, adymyza aýdylýan tanqidler welin tey isläm zok. Ony özümizden aýyp gözlemek, ýalňyş düşünmek diýip kabul edýär. Aslynda welin bu biziň öz aýbymyz hem hatamyz. Dawalaryny adyl ýol bilen çözmek üçin Allah'ın kitabyny hem de peýgamberiň sözlerine salgylanmaga çağırylsa, olaň bir topary mundan boyun toglar. Emma özleriniň haklydygyny bilseler welin peýgamberiň ýanyna tabin bolup haýdap gelerler. Haýdam bolsa bir işi şol günne bitirmegi ymykly ýüregiňe düwen bolsaň, şoňa päsel berip biljek beýleki pikirlerden baş bitin halas bolarsyň diýip William James ýazýar. Näme anladyar? Edil şo wagtda hasyl edip boljak bir sagdyn karara gelen bolsaň, despi de hel şonu bitirmäge giriş. Yüze çykjak müşkillikler hakda pikirlenip, pikirzinlenmeleri hem de bir rahatlıklara özüňi eýeletme. Asıllı maksadyňdan bir ädimem ýa dönme. Ýola düşeňsoň şübhelenme. Çünki ýekeje şübhe yüzlerçe inkisi ýyzyna tirkäp geler. Onsoň öňe gitjekmi? Öňe ýöre. Ýyzyna gaňrylyp, düýne nazar saljak bolma. Öňüňde anyk hem aýdyň bir maksat goýsaň, onu amala aşyrmak sen çakyndan aňsat bolar. Bir wada bir näçe dürli pikiri kelläňde götürüp ýörseň, ola bitirmek eken, ilki haýsy ýerinden başlajagyny bilmänem köp kötenersiň. Arap şahirlarynyň biri müňdürli maksatly adam ömrüni aljaranlykda geçirer. Ol ne ýanyp biler, ne de sönüp diýär. Beýleki bir şahirde bolsa,
bir pikirin bar bolsa, kararıňam bir bolsun. Köp pikire berilip ikirjinlenmek maksadyň apadydyr diýilýär. Bir karara gelmekde töwekküllüge bil baglamak, çekinmän, ýaýdanman kabul etmek seni geljekdäki bir rahatlykdan, ikirjinlenmeden halas eder. İkirjinlenip durma, işe giriş, ahlas et, bikarlikden daş dur. Harvard Üniversitetining Luqman professori Richard Kaplan "Insan nädip ýaşaýatly" kitabyny Luqman hökmünde şübhelenme, ikirjinlenme. Gorky zerarly emele gelen sanrama keselinden ejir çekýänlere zähmet bilen meşgullanmagy maslahat berýän. Zähmetiň döredýän mertligi özümize bolan anamy berki diýär. Hutşy ýergensiz zähmet çekmekligem Emersony öçmejek ýyllyza ögürdi diýip ýazýar. George Bernard Shaw'nyň aýtmagyna görä, ruhy çökkünligiň syry hala bay, hala garyp bolalyň. Gerekmejek zatlar hakda artykmaz pikir edýänligimizdedir. Bolar bolgusyz oý hyýallara ýüz bermän, önümli zähmet öçünmeli. Şonda damarynda kan, beýninde sagdyn pikir aýlanyp ugurar. Tiz wagtdan öňden galan ünjüler tirilip aýrylar. Hemde sen täzeşe durmuşa başlarsyň. İşle, zähmet çek. Dünýädäki iň agyr dertden ählisine iň arzan, ansat tapdyrýan hem o täsir edýän derman zähmetdir. İstediňizçe işläň. Siziň eden işleňizi Allah Taala, Resulullah hem müminler görür. Arap hekimleriniň birinde ömür öýke götürüp ýörerden has gysgadyr diýen söz bar. Olardan dünýäde näçe ýyl eglendiňiz diýip soranlaryny olar bir gün ýa ýarym günnür. Muny düňe ay güni hasaplanlardan soran diýerler. Durmuşy hakyky öz yaradylşy ýaly ajaýyplykda ýaşamak isteseň, bir näçe zatlar hakda oňup oýlan. Köp mysmyslaň düýbünni zerre hakykatan ýok. Amerikan taryhyna indeýleri boyun egdirji iň uly töweşjüleň biri George Crook özüniň ýatlamalarynyň 77-nji sahypasyna indeýlen ähli galagoply hem bir rahat gün görüşleri durmuş hakykatlaryndan dälle olan gorkunç ham hyýallaryndan dümüp çykýan molmollyp ýazýar. Olar her galmagal gyklygy özlerine aýdylan röýdürler. Hemde özlerine ziýanly hasap ederler. Olaram size goşulyp töweşe çykan bolsalar, siziň araňyzy bozmagy, hemde araňyza gozgolaň, pitne sokmaga synanşarlar. Şoň üçin sere dolaşýan her bir pikire berilip ýörme. Kolumbiya Üniversitetiniň professori Cox şu sözleri ömrüne şygar edinip, şoňa iňlener ýörer eken. Günüň asyndaky istenlik derdiň ýa hökman dermany bardyr, ýa-da hiç ýyl alajy ýokdur. Dermany bar bolsa tapmaga çalyş. Alajy ýok bolsa azara galma, arkaýny ýaşa. Agtybarly hadisaň birinde Allah Taala dert berse, dermandan berýär. Muny bilen bilýär, bilmedik bilmän galýa diýilýär. Malaýymlyk büdüremekden saklaýar. Yaponiýaly professor taliplerine ýüzlenip, malaýym adam leýli saç ýalyr. Garşylyk görkezmeklik bolsa, dup ýalyr diýipdir. Mömin adam göwot ýalyr. Şemal ony saga sola ýykar diýen hadis bar. Paýhasly adam suw ýaly bolýar. Öňünde daş duran bolsa-da, oň sagyndan solundan, üstünden astyndan aýlanyp geçýär. Mömin insan burunluk takılan düýe ýalyr. Nirede düşleseň, şo ýerde de çöker diýilip hadislerde aýdylýar. Ötün gaýdyp gelmez. Doktor Paul Brandoni içi süýtli çüýşesini ýere pylça burypdyr. Çüýşe döwülipdir. Süýt dökülipdir. Ol öz-özüne dökülen süýt üçin göz ýaş dökme diýip pysardapdyr.
Doktor şeýtmek bilen geçip giden zatlary ýyzyna dolajak bolmagyň manysyzlygyny akylyna ynandyrmagy başarypdyr. Halk arasynda aýdylýan ýörgünli söz bar. Sana ýazylmadyk zady gazanmak sana ören kyn bolar. Belki mümkün bolmaz. Bir gezek Musa peýgamber düşünni Adam atadan nägile bolupdyr. Eger qadagan edilen şol miweden iýmedik bolsaň, biz bu wagt jennetde ýaşar görerdik diýipdir. Adam ata: "Ey Musa, men yaradylmadymdan 40 ýyl öň maňa ýazylan ýazgy üçin meni unakarlaýamyň" diýipdir. Peýgamber aleyhissalam her gezek şu hekayaty gurrun merenne Adam delil babatda Musa'dan üstün geldi diýip 3 gezek gaýtalar eken. Bagtyarlygy töwürgün näkilerden, uzakdakylardan dälle, özüňden hem öz ýüregiňden gözdi. İngiliz şahyry Milton'ın bir sözü var. Akylyň bir özü dowdaky jennete, jenneti dowdaky öwürip bilýändir. Mütenebbi şahyryň akıllı adam bol telkin nigmatyň içinde käde akyl zerarly özüni betbagyp duýýar. Akmak adam betbagtlygyň arasynda kada janyny gynanok, özüni bagtly duýýar diýen setirlerim her bir zadyň gadyr gymmatyny duýup bilmegiň akla baglydygyny delillendirýär. Durmuş üçin gamime. Napoleon Sant Elana eserini şunça ömrümün dowamyny 6 gün bagtly ýaşanym ýadyma düşenok diýse, Halif Hişam ibn Abdülmelik durmuşdaky iň bagtyar günlerimizi sanap çykdym. Olar bary ýogy 13 gün eken diýýär. On qaqasy Abdülmelik mahal ahyryp halifligi öz üstüme almalýar ekenim diýer ekeni. Said ibn al-Musayyib bizim olary dälle, olaň bize işi düşýänligi üçin Hudaýa şükür diýipdir. Meşhur wagz ünnegçi Ibn As-Semmak bir gün Harun ar-Raşidyň ýanyna barypdyr. Şo wagt Harun ören suwsan eken, hemde bir owurt suw getirmeklerini buýurupdyr. Ibn As-Semmak eger şu wagt şol bir owurt suw üçin ýarpy mülküň berdiseler razy bolarmydyň diýipdir. Harun "Howa razy bolardym" diýipdir. Onna Ibn As-Semmak bir owurt suwa degýän ýarpy mülküň näme gymmaty bar diýipdir. Haçan durmuşyň manysy ýetýär. Ananjyň imanyň ýok ýerine many ýok. İmandan boş bolan dünýäň ne gymmaty, ne agramy, ne manysy bar. Şahyryň bu hakda aýdanlary ýüregi jüňk bolýar. İman ýetse aman ýokdur. Din ýetse dünýä ýokdur. Din imansyz döwran sürýän ýoklugy we ýoksullugy ýardyr. Emerson öz güýjüne dayanatly makalasyny üstünlükler girdejiň artmagy, söküllükden basym saplanmak, bagtyar günden gaýdyp gelmegi, gaýtadan açylmagy, bular sana kämil rahatlyk getirýändir öýtme. Hakyky injalygy diňe özüňden, öz ýüregiňden tapyp bilersiň. Ana şol rahatlygam beýleki ýakymly zatlaň hakyky öz keşfini, mehrini duýmagy kömek eder diýip ýazýar. Zana ýüzlenip aýdylan. Sen razy bolan we senden razy bolunan halla perwerdigärine dön. Salih bennelemmiň hataryna gir, hemde men jennetime gir diýen sözi ýatla. Meşhur Rim riwayatçysy hem filosofi Epikter süňümüzdäki ýarany hemde keseli aýyrmaga berýän ünsümizden aňymyzdaky ýalňyş pikirlerden saplanmaga has uly ähmiýet bermeglik belliýär. Täsin galmal zatlaň biri hatda Qur'anna da aň düşünje, pikir ýöwselligi beden keselinden has agyr hasaplanýar. Olaň ýüreklerini kesel bardy. Allah Taala olaň kesellerini ýene-de ziyada qildi. Olaň ýalanlar üçin elhinç azap bardyr. Fransiýaly felsepeçi Montaigne'ň ömrüniň şygaryny öwren sözleri nämedir öýdýäňiz? Ol
İnsan öz daş töwereginde bolýan hadisa, oňa şol hadisa hakda edýän pikirçe täsir edip bilmeýe. İnsan öz pikiriniň täsiri aslynda gezýär diýipdir. Owallaň elýän ýörgünli dilek dogalan hadisaň birini, ey Allah'ım, meni takdirine razy etgin. Maňa ýeten zadyň ýalňyşyp gelmänligine, ýalňyş ýazylmadyk zadyňam maňa ýetmejegine anyk anamym bolsun diýilýär. Gamgyn bolma. Çünki gaýgy gam könäni ýatladyp injalagyny bozar. Geljegi ýatladyp gorka salar. Bugünüň bereketiniň ýogyna ýanar. Gamgyn bolma. Çünki gaýgy gam ýüregiňi sıkar, gasar, ýüzüňi sıtdyrar, ruhuňy öşürer, arzuňy köýdürer. Gamgyn bolma. Çünki gaýgy gam düşmanyny şat, dostuňy gamgyn, görüýü hoşal eder. Sana durmuş hakykatlaryny ýoýup görkezler. Gamgyn bolma. Çünki gaýgy gama berilmek takdirden nägile gezmekdir. Üýtgöwsiz ýazgydy üýtgöçek bolmakdyr. Dost ondan göwnüni ýykmakdyr. Allah'ın meren nigmatlaryna bigadyr bakmakdyr. Gamgyn bolma. Çünki gaýgy gam giden ýa-da ýiten zady ýzyna gaýtarmaz, ölüýün direltmez, takdiri ýzyna serpikdirmez, hemde barjygam peýda getirmez. Gamgyn bolma. Çünki gaýgy gam şeytandandyr. Gaýgy gam gözüňi ümizledip duran gorky, ýanynda häzir bolup duran garyplyk, ünnüksiz umytsuzlukdyr. İşleň ugrugmagyna, maksatlaň bitmegine päsgelçilikdir. Gamgyn bolma. Biz siziň kalbyňyzy iman nuru bilen açmadykmy? Egniňizden basyp duran agyr ýükü aýyrmadykmy? Siziň mertebeňizi belendetmedikmi? Elbette her bir agyrlyk muşaqqat bilen bile bir ýeňildige mardyr. Allah anan hem gamgyn bolma. Hakdan razylygyň, asudalygyň, rahatlygyň syry imanna jemlenýär. Ähli betbagatliklar hem şowsuzluklar bolsa, anamsyzlykda, şek şüphede, ikirjiňlenmede ýatyr. Zehinli, uly işleri okuyuply ören köp adam bar. Olary geni diýsegem boljak. Emma ýüreklerini iman nuru bolman soň, yalan, döreden, yayan diyen zatlarına da doğru yoldan savulmalar, kıysarmalar kän. Misal üçün, Abu al-Ala al-Mari şeriat kanun hakda dymyp boyun almaly çaprazlyk diýip belliýär. Arrazy bolsa, aklyň öňe gitmegini bökdemek üçin jylaw diýip düşündirýär. Şahir Alya Abu Mazinin nireden gelenim bilemok. Ýöne öňümde ýol gördüm. Şondan ýöräberdim diýmegi, hamana ýoly öz tapyp, özü uğurgan ýaly görünýär. Olar şeýdip, Allah'ın veren zatlaryny, akıl üşügi, ukuyup zihini ýatlaryndan çykarýarlar. Hakykatdan hem üzüňe hem birek-birekden farkly bolan şeýle sözleri ýene-de tapyp bolýar. Bir zat bolan köremädim. Taňry bennesi imanyna görä bagyt tapýar. Şek şüphesine göre betbagatlyk. Elem berbat edýän şeýle nähak sözler az däl. Üstesine de alim ýalňyşsa, elem ýalňyşýar. Insan nähili pikirlenýär atly eseriň awtory James Allen şeýle ýazýar. Her gezek insanyň töweregindäki zatlar hem adamlar hakdaky garaýşy üýtgöse, şo zatlaň hem adamlaň oňa edýän täsirem üýtgemek bilen bolýar. İnsana pikirini üýtgetmäge kömek et. Oň maddi durmuşam özgörüp başlar. Maksatlarymyzy hasyl edýän ýeketäk mukaddeslik ol biziň özümiz. Töweregimizdäki dünýä hakda näçe gowy pikir etsek, oň şonça gözelleşýänligi dogrudur. Ýöne bu zatlara şeýle güýji, täsir bereniň yaradan Allah'dygyny ýadymyzdan çykarmaly däl. James Allen bu pikirlerini bir taraflaýyn çemeleşýär. Ol insan günüden-güni öz pikirlerinin netijesini maksadyna yetip bilýär. İnsan pikirleri arkaly ýerinden kalkyp bilýär, üstünlük gazanyp bilýär, arzuwuna yetip bilýär.
pikir saly gowşak, anamsız bolsa, bu zatlar tersine bolýar diýip belliye. Arzulary hasyl etmek üçin öz güýjüne inanmakdan öň Allah'ın merzek uğur utkusyny bil baglamak has netijeli bolar. Eger olar çykmagy islen bolsalar, oň üçin taýýarlyk görürdiler. Emma Allah olaň çykmaklaryny islemedi. Egerde Allah olaň bir ýagşylygyny bilsedi, olaň kulaklaryny açardy. Allah olaň kalplaryna kuvwe pallygy bilip, olary aram, injalyk inlerdi diýilýär. Oňuq zatlar üçin gamavatma. Bir beýik ýagşy adany ýol worsaň arasyna oklapdyrlar. Allah Taala onu halat etipdir. Adamlar o ýerde näil pikir etdiň diýipdir. Ýagşy zady. Ýol worslar arassamyka ýa dälimkä diýip oýlanyp diýipdir. Oň ýüreginde bir şümlük gorkuýunyň döremenligine üns berin. Allah Taala sahabalarynam maksatlaryny görä tapawutlandyrypdyr. Siziň araňyzda bu dünýäni isleýänlerim, ahireti isleýänlerim bar. Meşhur alimlerden biri İbn al-Kayyum insanyň gymmaty oň pikir hümmedi maksady bilen näme isleýänligi bilen kesitlenýär diýipdir. Hekimden biri aýdypdyr. Maňa oň pikirini mälim et. Men oň kimdigini anyk aýdyp bereýin. Gämilen biri deňiziň ortasynda çaýkanypdyr. Salih binnilen biri suwy kılıpdyr. Ol deňiziň içinde kär, bedenini ýuwup, agzyny çaýkap, öňküsünden araslanmaga başlapdyr. Soň möwjen deňiz tolkuny büwennäni kenara çykarypdyr. Adamlar ondan beýletmeginiň sebäbini sorapdyrlar. Ol, ahir demim bolsa da, arassa bolaýyn diýip ýuwunnum diýipdir. Imam Ahmed ölüm ýastygyna ýatyrka sakalyny suw bilen ezmeklerini sorapdyr. Bu misallara üns berseň, insanyň ýerliksiz ünjileri, gorkulary gaplanman, her demde, her ädimde diňe gowluk, gözellik, arassalyk hem kämillik hakda pikir etmeligine göz ýetirersiň. Geçirimlilik. Geçirimlilik ýaly beýik häsiýet ýok. Eger sen adamlaryň bilip hemde bilmän eden hatalaryny, täwlüklerini bagyşlap, geçirip bilýän bolsaň, filaga hormata eýe bolarsyň. Kim geçirimlilik hem ýagşylyk etse, sogaby Allah'dandyr diýen sözler bar. Shakespeare düşmanyň üçin pezi uludan ýakyp birdenke özüň köýdüräýme diýär. Adamlaryň biri beýik alim Salim ibn Abdullah ibn Umara sen ören yaramaz adam ekeniň diýipdir. Ol meni senden başga tanayan ýok eken diýip azuda jogap beripdir. Amerikaly ýazgylaryň birinde şeýle sözler bar. Taýak ýa-da daş men sünkümi döwüp biler. Ýöne aýdylýan yaramaz yaman sözler menden hiç tat alyp bilmez. Gahar gelen adamlaryň biri Abu Bekre söýgünipdir. Walla men sana şeýle bir gargynnym, sen şol gargyş bilen göre girersiň diýipdir. Abu Bekre Hazretleri muňa birjigem darykmandyr. Yerliksiz gargyş men bilen näle onu aýdanyň özü bilen göre girýär diýipdir. General Eisenhower bir gezek şeýle diýipdir. Halamayan zatlanmaz, hem de halamayan adamlarımız hakda pikirlenip, bir minudumuzdan zaýalamadyň. Bir çiwin hurma daragyny yere berkirek ýapyş, ýykylaýmy? Men häzir uşşak durun diýipdir. Hurma daragy oňa. Üstüme gonanyny duýmandyryň. Uşanyň nädip diýorkam diýip, parahat jogap beripdir. Konfusiy bolsa, gaharly adam ilmidama gäbini zäher bilen doldurýandyr diýipdir. Onu hiç bir zada gahar etmän, özüňi parahat asuda alyp bar. Öte geçselerem, bärden gaýsalaram bagyşlamagy başar.
Hazreti Peygamberimizin qaharlanma deyip 3 kez qaytalap aytmagy, qahar gazabyň näme derejede ziyanlydygyny ýadyňa salýar. Şeytan 3 ýerde adamy it oýnanýaly oýnap bilýärmiş. Qahar gazabı münenni, hay hüwesine berilenne hem gapyllygyna. Bir döwüm çörek, bir içimlik suw, bir lay eginmas. Eýten sen özüňi bagtly duýmak üçin şu zatlar ýeterlik däldir öýdýänmi? Deňizçileň biri gämi hiläçiligine uçurap, ýuwaşym manyna 21 günläp döwük salyň üstünde oňud etmeli bolupdyr. Kenara özüni atyp halas bolanny adamlar ondan bu hadisadan alan iň uly sapagy hakda sorapdyrlar. Bu synagdan alan iň uly sapagym şundan ibarat. Elinde halal kazanç, saçağında yeterlik azık uqat barqa, hiç zatdan veyrenmellerligine göz yetirdim deyip, deňizçi jogap beripdir. Akıllarlan birini, durmuş bu bir lukma hörek hemde bir içimlik suwdur. Qalan zatlar artykmaşdyr diýen jümle bar. Kesranyň mülki käte bir döwüm çörege degmez. Deňizçileň suwam bir damja suw çabolmaz, ornuny tutmaz diýip Arap şahyry ýazýar. Jonathan Swift'in iň gowy lukmanlar hakda ýazan ýadyňdamy? Ol bir hizli lukman, afuda lukman, şehtaçyk lukman iň gowsudur. Özgelerden öňürti, her kim öz-özüniň lukmanynyr. Qadaly iyi biçip bir hiz saklamak, özüňe afuda, parahat, şehtaçyk alyp barmak iň gowy dermandyr diýip ýazýar. Ýoksamam semizlik ötüşen keseldir. Qarny gäbelik düşbüligiň düşmanynyr. Afuda, parahatlyk bolsa, ýürege gönünçlik, ruha şatlykdyr. Beden we ýüreg üçin şadyanlyk ýaly ýokumly iýmit ýokdur. Soňy ogluga ýazýan kösençlikler. Doktor Samuel Johnson her bir hadisan o tarapyny görüp bilmek bir ýylda $1000 kazanmaktan hayırlıdır diýär. Yüz berýän her bir wakaň hökman bir o tarapy bolaýmaly. Bu wakalar ýa bir zady ýadymyza salýar, ýa-da bize towa edip dogry ýoly urukmagymyzy salgy berýär. Qur'anda da bu barada olar her ýylda bir-iki mertebe bela fitnelere ýolgorlar. Şondan soňra ne towa kılarlar, ne pendi nesihat alarlar diýilýär. Muňa akaly çatýan adamlar kösençlikler öňünde ejizlemän, özlerini anamly hem dogumly alyp barýarlar. Mütenebbis ahir bolsa, käşke hadisalar men ýumşaklyk hem tejribe arkaly gazanan zadymy ýydan alyp bilýän bolsa-da diýip, şeýle wakalaň öňünde birjigen ejizlemeýänligini ýaňydýar. Durmuş tejribesi bolmadyk adam sabır takatly bolup bilmez diýip, Mugawiýanyň aýdan meşhur sözleri bar. Diňe bir kynçylyklaryň öňünde ejizlemezlik däl, baýlyk bolşulygyň öňünde az mansaklanmagan uly gaýraty talap edýär. Abu Temmam şahyryň Afşin Türkmen hakyna aýdan sözlerini ünsber. Oňa Allahyň içilen nigmatlaryna bak. Emma ol özüni bu dünýäde ötöwçi benne kimin alyp bardy diýär. Öten ýaşladylaň biri bol waýlyga çümüp, läli öten mirine şeýle diýipdir. Senne Allahyň meren nigmatlaryny görýän. Nigmaty şükür bilen baglap goýmasaň, azmak bilen bolarsyň. Ol seni azdyrar. Allah Taalaň şükür etseňiz, size beren nigmatymy artdyrar. Bigadar ne şükür baksaňyz, elbetde azabym agardyr. Allah bir şäher mysal getirýär. O şäher asuda, howpsyz ýerdi. O ýere çar tarapdan bol-bol arsgal gelýärdi. Ahyrynda o şäheriň halky
Allah'ın nimetlerine näşkurlyk etdi. Allah da o şäherin halkyna bu etmişler üçin açlyk hem gorky libasyny giydirdi diýen sözleri ýadynda bolsun. Başın çıkayım